Mesjit salynyp, ýagşy jaýlaşyp, bäş wagt namazda okyýäle. Emma şu mahala çeli namaz wagty bolanda azan çekilmeýädi. Şu mahala çeli 54 ýaşyna çeli azan diýen zat ýokmuş. Ýöne namaz wagty bolanda düýn, öňňin, öňküsi gün pygambarymyz ha hatda mesjit salnandan soňramda namaz wagty gözleşip, aý mizendiräkde üýşüp pygambarymyz da gelende oham namaz okyberýämişdikle. Azan-da ýok, tekbir-de ýok. Hezreti Bilal, razyýallahu anh, namaz wagty bolup Pygamberimiz teýýar bolanda, Aý jemagat namaz okuljak geleweriň diýenmiş. Oňam bir gün sahabalar Pygamberimiz üýşüp oturyşypdyrlar, meşweret edipdirler, maslahat edipdirler. Ýa Resulallah, namaz wagtyna bir alamat bersek gowy boljak diýipdirler. Oňam biri aýdypdyr, Namaz wagt bolanda biziň birimiz bir baýdak, bir perçem, Galdyraýlyň, ýokaryk, bir zat alamat edeýliň, Hä, namaz wagty bolupdyr, ony görýäňizmi diýip üşäýliň diýipdir. Muny maslahat bilmändirler. Bir zady galdyranyň menen ýatan adam nä bilsin? Habary ýok adam öýüň içindäki nä bilsin? Bu bolmady diýipdirler. Oňam biri aýdypdyr, Ot ýakaýlyň, şoň tüssesi ýaýrasyn diýipdir, Hä, namaz wagt boldy diýer. Bir adam belläris, namaz wagty bolanda, ot ýaksyn, goý tüssesi ýaýrasyn, hä, namaz wagt bolupdyr diýeýliň. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýok diýipdir. Şon muny mejuslar, oda hudaý diýenleriň etýän işi bi. Otlaryna ybadat etjek bolup, şol öz ybadat etýän wagtlary bolanda tüsse bilen ot bilen belli edýärdiler, bi bolmady diýipdir. Oňam biri aýdypdyr, Tüýtük çalsak nähilli, şeýpur ursak, ýahudileňki ýaly. Pygambarymyz aýdypdyr, bi-de bolmady diýipdir. Ýahudileň ýoly bolýar bi diýipdir. Muny men halamaýan diýipdir. Tüýtük bilen ybadata çagyryp, şeýpur bilen ybadata çagyrman men halamaýan diýipdir. Aýt bolmady, muny maslahat bilmeýän diýipdir. Oňam biri aýdypdyr, Jaň bolsa nähili, nagus bolsa nähili diýipdir. Mesihileň etşi ýaly. Pygambarymyz aýdypdyr, Ýok, bi-de maslahat däl diýipdir. Mesihileň ýoly ýalak boljak, bi o jüre ybadaty bir jaň bilen çagyrmaly, maslahat bilmeýän diýipdir. Oňam ahyr aýdypdyrlaý, namaz wagt bolanda, Jemagat namaz wagt boldy diýip ýerli-ýerden gygyrybereris, oňam ýatan adam-da bolsa geler, beýleki-de bolsa geler diýip, şoňa aý boljakdyr şu maslahat diýip goýupdyrlar. Ýöne bize gerek zat, Ma ýunebbihus-sami'a We ýuzekkires-sähiýe we ýuallimun-nase biduhulil wagti. Bize bir zat gerek, ýatan adamy oýandyrsyn, ýadyndan çykaran adam namaz wagty, ýadyndan çykaryp mamla meşgul, iýip-içe meşgul, oglan-uşagyna meşgul adamyň ýadyna salsyn. Ýok, hawasy bar namaz wagt boljagyny, ýöne haçan namaz wagt boljagyny häzir bilenok. Oňa-da namazyň wagty boldy diýip, oňa-da habar berer ýalyk bize zat gerek diýipdirler. Ýatan adamy oýandyrsyn, gafyl adama habar bersin, gözleşip duran adama-da habar berdigi bolsun, namazyň wagty bolsun diýip. Meselem, şuma azanymyz ýaly. Häzir azan ýok-ha ýöne. Eý musulman! Eý ummeti Muhammedi sallallahu aleýhi we sellem! Bäş wagt namaza bilen güwlerden, ýerli-ýerden mesjitlerde Allahu ekber, Allahu ekber diýip gygyrylyp aýdylan ýerinden billi gal. Ýeriň ýüzünde mesjit bolsa, ýok mesjit bolmasa-da namaz okuljak bolup, mysafyrly bolsun, derýada bolsun, çölde bolsun azan çekilip, tekbir aýdylyp namaz okulýa, ýerden gaýdypdyr, gawjetde bilip galaýly. Ahyr maslahat näme bolupdyr? Aý namaz wagt boldy, jemagat üýşeweriň diýip gürrüň şoňa bolupdyr. Şo gygyrýanlaň biri Abdullah ibn Zeýd razyýallahu anhmyş. O hem agşam ýatyka dişinde bir perişde görüpdir. Fera'a fi menamihi rajulan yahmilu naqusa. Dişinde bir perişde görüpdir adam suratynda, elinde jaň bar. Nagus bar. O hem bir diş gören sahaba bi Abdullah ibn Zeýd razyýallahu anh aýdypdyr, Etebi'un nagus? Eliňdäkini satjakmy diýipdir. O hem ol perişde da, ol aýdypdyr, Näme etjek bu jaňy diýipdir. Jaň nämä gerek diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Ned'u bihi ile salah. Dişinden abi. Aý şu jaň, eliňdäki jaň höwre gowy jaň, şoň bilen namaza çagyrjak, men gygyrýançy. Aý jemaat, namaz wagty boldy diýip aýtýançy men, jaň bolsa şonda jaň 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 edip ursam, ohamda namaz wagt boldy diýsem gowy boljak diýipdir. Oham ol adam dişindäki ol perişde aýdypdyr, Efela edulluke ala ma huwe haýrun leke min zalik? Jaňdan bir gowrak zat saňa öwretmäýinmi diýipdir. Saňa jaňdan bir gowrak zat öwretmäýinmi diýipdir. Oňa-da aýdypdyr, Öwret diýipdir. Festaqbalal qiblata we qala, Allahu akbar, Allahu akbar. Kybla bakakana azan çekmäge durupdyr ýaňky perişde. On bäş kelemäni aýdypdyr. Dört Allahu ekber, kelime-i şehadet, şehadet Resulullah, Hayya alas-salah, hayya alal-falah, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah. On bäş keleme. Şony azany çekakana oturyberipdir dişinde. Sümme umhile hunayhatan. Bir mukdar durup muny gözleşdiripdir. Ýene ýokaryk galyp, Sümme kame, fekale misleha, illa ennehu zade ba'de hayye alel felah, kad kametis salah merreteyn, rawahul imam Ebu Dawud. Bir mukdar oturyp, oturyp, ýokaryk galyp, eýni ýaňky azan ýanak ýene-de çalasymraga çekip, hayye alel felahden soňran iki däne kad kametis salah aýdyp, gidiberipdir diýşine. Tekbir ha. Ýatsa okyjak bolamyzda ýaňy tekbir okyly. Bäş wagt namazda. Azandan soňram okulýan tekbir. Bir oýanypdyr. Daň atypdyr, ýortyp Resulullah sallallahu aleýhi we selleme habar beripdir. Ýa Resulallah! Öten agşam dişimde bir adama sataşdym, elinde jaň bardy. Men aýtdym, satjakmy? Näme etjek? Namaz wagtyny belli etjek. Onda gowrak zat öwretmäýinmi diýip, on bäş kelemäni aýtdy. Azan çekdi-de. O hem oturdy, bir mukdar durup, ýene ýokaryk galyp, eýni şu jirek aýtdy, ýöne Haýýa alel felahden soňram kad kamatis salah artdyrdy. Pygamberimiz aýdypdyr, Inneha ru'ya hak inşaallahu azza we jelle. Elbetde hak diş göreniň diýipdir. Lakin belalan, lakin belalan, lakin belalan, fe innehu enda sawtan minke. Eýni şol perişdeden eşitişiň ýanak, eýni şu perişdeden öwrenişiň ýanak. Git Belala öwret, Belalyň sesi senden daýawrak, Belalyň sesi senden gataňrak diýipdir. Nesip Belala düşüpdir. Hezreti Bilala öwredipdir. Azany-da tekbiri-de. Am Hezreti Bilal namazyň wagty bolanda azan çekmäge durupdyr. Yslamda, musulmançylykda, belki dünýe boýunça ýeriň ýüzünde äwwelin Allaň adyny tutup, namaz wagty diýip azan çeken kim? Hezreti Bilal razyýallahu anh. Hezreti Bilal azan çekipdir. Oham azan çekiberip berende, Jaa Umar ibn al-Hattab razyýallahu anh we kale ýa Rasulallah, wallahi laqad raýtu mislehu. Ýortyp gelipdir Hezreti Omar el-Faruk razyýallahu anh, Ýa Rasulallah, eýnihu şihili öten agşam men diýşimde bir adam gelip aýtyp gitdi şuny diýipdir. Eýnihu oň diýşi görşi ýaly Hezreti Omar-da diýşi görüpdir. Pygambarymyz näme diýipdir? Felillahil hamd kad sebekake bizalikel wahyu. Keza fi delailin nubuwwe lil Beýhaki we ibn Hişam. Oňa Resulullah aýdypdyr, Hudaýyma köp şükür bolsun, elhamdülillah diýipdir. Ýöne eý Omar, Bilal azan çekende Hudaý tarapdan täýit bolup, indi melek azan şu bolmaly diýip wahyý-da geldi diýipdir. Senden önçäk ýaňy wahyý geldi, perişde geldi. Hudaý täýit etdi, indem beýläk namazyň wagty şuň bilen belli bolmaly diýdi. Hak diýiş, emma yzyndan Hudaý-da täýit etdi diýipdir. Ondan beýläk azan çekilmeli bolupdyr. Eý mümin musulman doganlar! Pygamberimiz ymam, Resulur rahmeten lil alemin. Azançysy kim? Doganymy? Oglumy? Dogan oglanymy? Eý hiwanman taýfadaşymy? Eý jan dostly obadaşymy? Daýy tofarymy? Hiç haýsy däl. Kim? Hezreti Bilal, An-Nahiful Memşuk Al-Aswad razyýallahu anh. Hor, uzyn, dym gara adammışdyk. Özi Habeşe diýen ýurtdan. Pygamberimiziň hiç zady däl. Dogan garyndaşlary däl. Taýfadaşy da däl. Daýy topary da däl. Baryp Habeşe diýen ýurtdan. Garamyşdyk, uzyn boýlumyşdyk. Ol Bilal ike niçe ýyl mundan ozal Mekge-i Mükerremede kafirler üstüne daş goýup, gyzgyn howada çägäň üstünde süýräp, arkasyny ala-ala edilen sahaba. Indi hemmäňiz gürrüňini bilýäňiz. Gyzgyn howada o-da Mekge-i Mükerremäň gyzgynynda azabyň eteginde Allah Ahad, Allah Ahad diýen adam. Azabyň eteginde Allahu Ahad diýen adamy Hudaý näme etdi? Gelip Resulullaň azançysy edip Allahu Ekber diýip gygyrmaly etdi. Öz obasy, Resulullaň öz taýfadaşlary Pygambarymyza hormat goýmanda hormat goýýan adam. Pygambarymyza hyzmat edýän adam. Esasy egin-başy gerek bolanda äberýän adam. Pygambarymyz käde ýatlanýanmyşdy Hezreti Bilala. Gara, aýa Hezreti Bilalyň maly känmişdikmi? Eý jemaat, maly ýokmuşdyk. Birje özi barmyşdyk. Öýi ýokmuşdyk özüniň. Düşegi ýokmuşdyk Hezreti Bilalyň. Bir özi barmyşdyk. Aýa owadanlygy barmyşdykmy? Ýok. Taýfasy barmyşdykmy? Ýok. Dogan-garyndaşy barmyşdykmy? Ýok. Obamdan sowulşaýyn, emma Resulullahdan aýrylmaryn diýip, hemişe Pygambarymyzyň ýanyndamyşdykda. Hatda ondan azat bolandan soňram kynçylykdan-da, Pygambarymyz Medinä gidende, öz obasyna gitmäni Pygambarymyzyň bela Medinä gaşyn gaýdypdyr. Pygambarymyzyň barjak şäherine barjak diýipdir. Kalbynda Allah Tagalaň we Resulullahyň mähebbeti barmyşdyk. Öwwelin azan çekende dünýe boýunça Hezreti Bilal bolupdyr aham. Medine-i Münewwerede Resulullahyň mesjidinde. We mundan-da sekiz-dokuz ýyl soňra gawt etýän gulak asyň. Mekge-i Mükerreme feth bolanda Pygamberimiz 60 ýaşyň döwregine baranda Mekgä baranda 60 ýaşynyň içinde häzir Mekgede azan çekilen aka. Mekgäň äwwelin feth bolan gününde Pygamberimiz döwregini gözläpdir. Eýne Bilal diýipdir. Hany Bilal nirde diýipdir. Hezreti Bilal aýdypdyr. Hä ene ýa Rasulallah. Ine men ýa Rasulallah diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Ýa Bilal, is'adil Ka'be we ezzin min fawkiha. Bar çyrmaşda şu Käbäň üstüne çyk we şoň üstünden azan çek, seň sesiň Käbäň dereleriniň arasynda aýlansyn diýipdir. Is'adil Ka'be we ezzin min fawkiha. Käbäň üstüne çyk-da azan çek diýipdir. Hakyň hakdygy sabyt bolsun diýipdir. Ýogsa, Mekgede bir azançy täýin etmeli. Sada pikrimize görä, hä, palany sen azançy bol, indi-de melekde sen azan çek aga diýmeli-da. Äwwelin azan Medinede kim çekdi? Hezreti Bilal çekdi. Äwwelin azan Mekgede kim çekdi? Hezreti Bilalyň nesibi boldy. Eý, beter geň dämaý, beter iftihar dämaý? Eger ynsan imany kamyl bolsa, eger bendäň yhlasy bitin bolsa, Hudaý ony äziz etjekdir. Bilalyň gören derejesini gözle. Äpberilip beren, çöwülip beren, satylyp duran Bilal, ol Medinede äwwelin azan çekeni çekeni, bu günki gün Käbäň üstüne çykyp azan çekip otyr. Eý, muny nagat Hudaý Tagala izzet berdi muňa. Nagat Resulullah muny gowy görýär. Şonuň kalbynda Allah we Resulullahyň mähebbeti bolansoň, Pygambarymyz dünýeden geçenden soňram Hezreti Bilal, Men Resulullahdan başga kişi azan çekjek däl, indi men azanym äpberjek, jihad etjek diýip, Şam tarapa, ol Suriýe, Filistin tarapa gidip, ömrüni şo tada geçirýär. Fakat kafirler bilen jihad etjek men diýip. Oňam soňram Ebu Bekr Siddik-de dünýeden geçenden soňram Hezreti Ömerül Faruk razyýallahu anhuň halyfa wagtynda Beýt Mukaddes feth bolýar, musulmanlaryň eline düşýär. Hezreti Omaryň zamanynda. Gowy gulak asyň. Bir hoşluk bolýar, tamam hoşluk. Şol ärtişiň içinde Hezreti Omar kep emir bolup otyr, Hezreti Bilal-da serbazlaryň ärtişiň biri biçdik. Oňam Beýtül Mukaddesde feth bolanda öýle namazyň wagty bolupdyr. Öýle namazyň wagty, ýagny şol Beýtül Mukaddes Guds feth bolanda äwwelin okuljak namaz ha indi. Öýle namaz. Jeňiň içinde-de Hezreti Bilal azan çekmeýärmişdik şonda başga biri çekýärmişdik. Oňam Hezreti Omar döwregini gözläpdir, aýdypdyr. Hezreti Omar şonda eginbaşy ýyrtyk, köýnegi ýamady diýýär. Diýdim diýdim ýamaly köýnekli aýdypdyr. Ýa Bilal, es'eluke en tuezzine lena. Hezreti Bilalyň ýüzüni gözläpdir. Wa kad asbaha şeýhan kebira. Hezreti Bilal garry adamyşdy onda. Ýaşuly. Oňa Hezreti Omar aýdypdyr, Eý Bilal, senden iltimas edýän bir azan çekseň gowy boljak diýipdir. Eý bu iftihar näme? Medine-i Münewwerede çeken Hezreti Bilal, Mekge-i Mükerreme Käbäň üstüne çykan Bilal, gelip Beýtül Mukaddesde-de azan çekjek bolup otyr. Eý nagat muny Hudaýa izzet beripdir. Eý jan dostlar! Senden iltimas edýän diýipdir. Bir azan çekseň, bilýän sen azan çekmeýänligiňi, emma çekseň gowy boljak diýipdir. Hezreti Bilal aýdypdyr, ýaşuly adam bolup, Ufuni hä emiral mu'minin. Eý musulmanlaryň başy Omar, çekmeýän meni bagyşla diýipdir, çekjek däl diýipdir. Resulullah aýrylany bäri çekemok diýipdir. Oňam Hezreti Omar aýdypdyr, Es'eluke billah en tuzekkirana el eýýamel ula. Hudaý üçin senden dileýän, bir azan çekseň gadym pygamberimiz bilen ýaşaýan wagtymyz ýada düşjek çekada diýipdir. Gaýta iltimas edipdir. Es'eluke billah, Hudaý üçin senden iltimas edýän, bir azan çekseň pygamberimiz aramyzda ba ýaly boljak diýipdir. Gadym pygamberimiz bilen üýşýän wagtymyz ýada salsaň gowy boljak diýip gelip Beýtül Mukaddesiň ýanyna. Hezreti Bilal sükut duruberipdir. Oňam sahabalar leşger gygyryşypdyrlar. Ýa Bilal, ittaqillaha taala. Se'eleke emirul mu'minin. Eý Bilal, Hudaýdan gork. Senden musulmanlaryň başlygy bolan Omar diläp otyr. Hahyş edip otyr, iltimas edip otyr, çekada diýipdirler. Hezreti Bilal bolýa diýipdir. Fekame Bilal razyýallahu anh ýetehamalu jismehu. Hezreti Bilal garry adam bolup, aňryk-bärik daýanyp zordan ýokaryk galyp azan çekmäge durupdyr. Waqad asbaha şeýhan kebiran ýetehamalu jismehu. Özüni göterip, aňryk-bärik daýanyp ýokaryk galyp azan çekmäge durupdyr. Allaň adyny tutup, Allahu ekber, Allahu ekber diýip, öwwelin azan, o-da Beýtül Mukaddesde, o-da Gudsda, ýeriň ýüzünde iň teberrik üç ýer bar. Medine-i Münewwere, Mekke-i Mükerreme, bir-de Guds. Medine-i Münewwerede hezreti Bilal çekdi. Mekge-i Mükerremede Käbäň üstünde Bilal. Eý muň nesibesini gözle, azany äpberip, Resulullah aýrylandan soňra men jihad etjek diýip, men jeň etjek diýip otyr. Oňa Hudaý Tagala Beýtül Mukaddesde äwwelin azan çekilmek nesip edip otyr. Eý nagat Hudaý bile bolsaň Hudaý boş goýbermeýär. Azan çekmäge duranda, azandan gaty hezreti Omaryň sesi çykypdyr. Aglap jydaman Resulullah ýadyna düşüp, bütin leşger aglaşmaga durupdyr. Diniň azametyny gözle. Turandan namaz wagt boldy, namaz wagt boldy diýenak. Äwwel adamlara Allaň azamatyny kalbyna guýýar. Häzir namazyň gürrüň gelenak azanyň içinde. Azançy äwwel nämäni aýdýar? Allah Tagalaň azamatyny, Allah Tagalaň gululygyny aýdýar. Hemmesi iki-iki, äwwelini dört aýtdyrmaly etipdir. Näme diýip, häzir indi başlap otyda. Bazaryna meşgul bolup duranma. Iýip-içip duranma. Ýatan adam bar. Ukyň içinde bar. Äwwelkisi bar adamlara eşitdirýär. Ikilenji gezek aýtýar, Allahu Ekber! Eý, musulman, Hudaý ol okarrakdyr ha. Goý edip duran mamlaň-da bolsa, işiň-de bolsa. Üçülenji gezek ýene aýdýar. Wagyz aýdýar, nesihat aýdýar, hahyş çekýär. Dördülenji gezek ýene aýdýar, Günähiň-de bolsa äpber diýip. Nämäň yşgynda günäh edip beren bolsaň, Allah ulurakdyr, gel oň dergasyna diýip dört gezek aýtmaly edipdir ony. Hudaý Tagalaň iberen perişdesi Hudaýyň buýrugy bilen dört aýtmaly edipdir. Ýatan turuzmadan çürim, habasy pert adamy oýandyrmadan çürim, günä adama meşgul bolup duran ody söndürmeden çürim. Pygambarymyz aýdypdyr, Eý musulman sahabalarym! Her wagt bir ýeri ot alan bolsa, şony söndürip dukaňyz Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip söndüriň, şu Allahu Ekber diýýäniňiz size söndürmege kömekleşer diýipdir. Şol Allahu Ekberiň beraberinde ot özi kiçelip söner diýipdir. Resulullahyň sözi şi. Kän tejribe edipdirler. Ot düşende bir ýaňa, şony söndürip dukaly Allahu Ekber, Allahu Ekber diýen oduň özi sönüp sönüp barýar diýip. Şu ody söndürýän bolsa, nefs oduny, şehwet oduny, dünýäň gyzgynyna bulaşyp barýan adamyň oduny şol Allahu Ekber eger imany bar adam bolsa, gowy gulak assa hökman söndürmelidir. Dört aýdandan soňra, indi aýa namaz diýdimi? Ýok. Eşhedü en la ilahe illallah. Men and içýän bir Allaň tek Rabdygyna diýip. And içýän, şahadat berýän, Hudaýdan başga Rab ýok diýip. Ämän aýtdy? Allah Taala imandan aýtdy. Awwelin usuly din. Dört-bäş keleme içinde hemme zat bar-da, iki gezek tekrar etdi. Ondan soňram Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Iman Allahdan aýtdy. Nubuwwet pygambarlykdan aýtdy. Allaň azamatyndan aýtdy. Indi ýagşy iman jaýlaşdymy? Indi näme diýýär? Haýýa alas salah. Gel Allah Tagalaň azamatynyň beraberine ýykylmaga. Gel şol Muhammet pygambaryň getiren ybadatyna ki Hudaýyň azamatyna ýykylmaly diýip aýtdy. Allaň beraberine Muhammet pygambaryň-da getireni gel namaza gaçyn. Namaz Allaň azamatynyň beraberine ýykylmak. Namaz adat däldir, ybadatdyr. Namaz Nury ilahi kalbyňa dökülmekdir. Ynsan, musulman Allah Tagala iň ýakyn wagty seždededäkidir. Haýýa alas salah, basym yzyndan näme gelýär? Haýýa alel falah. Falah diýdigi gönenmek diýdigi, piruzi diýdigi, hoşbahti diýdigi. Oňam yzyndan näme diýýär? Ýene-de aýdýar, Allahu ekber, Allahu ekber. Namaza çagyrdy. Gönenmege çagyrdy. Indi näme diýýär? Ýene Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okaýarsyň, okymarsyň Allah uludyr diýýär. Özüňden çürim okaýarsyň diýýär. Okymanyň bilen Hudaýyň azamatyna zerer berip bilmersiň, okaýanyň bilen Hudaýyň yzzatyny galdyrdyňmyka diýme. Fakat özüňden çürim etdiň diýýär. Aham, ahyrda-da indi gürrüň tamam boldy. Ýok. Men kana ahira kelamihi la ilaha illallah dehalel jenneh. Pygambarymyz aýdypdyr, Her kim şu dünýeden geçende ahyrky kefi la ilaha illallah bolsa, şol jennete girer diýipdir. Musulmanyň ahyrky kefi la ilaha illallahdyr diýip, onda bir gezek aýdyp tamam etýär. Eý Resulullah, men seň adyňy galdyrdym diýipdir. Her haçan Hudaýyň ady tutulsa, sen Muhammedi-de tutduraryn adyň diýipdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Ozal musulmanlaryň dilinde bardy we ýüreginde bardy. Indi azan geldi. Hudaýyň ady tutulyp gygyryljak. Gapdaldan Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Haçandan bäri? 1400 ýyl bäri. Pulluň ýüzüni patyşalaň ony her ýere bejerip, çap edip, guýup, gurşunlardan, gyzyllardan, altynlardan, marşawlardan lep hormatlap, hormatlap bejerilýär. Emma bir müddet zamandan galýar. Emma Resulullahyň ady 1400 ýyl bäri mesjitlerdiň, tamam milletiň, musulman kafirlaryň arasynda ýaýrap otyr. Es-salatu haýrun minen-newm fakat ertir namazda aýdylýar. Manasyny görsene. Es-salatu haýrun minen-newm. Eý sesimi eşidýän, namaz ukudan gowudyr. Namaz ýatmakdan gowudyr. Sadaja manasy bar. Eý musulman, eý mu'min, Es-salatu haýrun minen-newm. Namaz ukudan gowudyr. Namaz ukudan gowudygyny muny kafir-de bilýär, musulman-da bilýär. Muny ynsafy bar-da bilýär, ynsafy ýok-da bilýär. Muny namaz okaýan-da bilýär, okamaýan-da bilýär. Heý, ýatyp galmadan, gaflatyň içinde galmadan namaz gowy bolmajakmy? Muny hemme kişi bilýär. Ertir namazda Kuran oky, ýagny ertir namazyňy oky diýdigi. Hudaý bizi teşwik edip näme diýýär? Inne Kur'anel fejri kana meşhuda. Ertir namazyň Kur'anynda perişdeler şahit bolýar diýipdir. Ýagny näme? Ýagny biziň hemmämiziň şu mahal gije biz amalymyzdan çürim gelýän perişde bar. Biziň gowymyzy we telekämizi ýazyp duran. Ertir daň atanda şola gitmeli. Oham gündiziň perişdesi gelmeli, biziň amalymyzy ýazmadan çürim. Emme şu ertir namaz bar okyjagymyz. Ýa şu gün ertir okypdyr ýa ertir okyjak. Indi daň atanda uçup gitmeli perişdeler bar. Şola giden akdy adam namaz okaýanlarynda biz-de şu Kur'any eşidip lezzet aljak diýip. Ol daň atanda gelýän perişdeler ki bar. Emma agşamky perişdeler daň atanda gitmeli-da. Allah Tagala aýdýar, Inne Kur'anel fejri kâne meşhûdâ, Agşamky perişdeler gidenak diýýär-de, ertir namaza bizde şirket etjek diýip, eşitjek diýip diýýär. Hut Allah Tagalaň kelamy on bäşilenji para Suriýe Beni Israilde şu gün. Oňam Es-salatu haýrun minen-newm nähili bolmasyn? Namaz ukudan gowudyr. Perişdeleň gelip şirket etjegi, öz dünýäňden çürim, saglygyňdan çürim, berekediňden çürim, iştahaňdan çürim, behterin hawa, Danyşment aýdýar, Behterin ynsana ýokumly howa Gün dogmaka, daňdan tä Gün dogýança diýip aýdýar. Behterin ynsana mufid. Gün doganda ol mufid gaz hunsa bolýar diýýär. Es-salatu haýrun minen-newm, oturybermeli üstünde. Namaz gowudyr ýatmakdan diýip, azanyň ertir namaz wagtynda mübarek kelemelerinden. Emma eý musulman, nirde goýulypdyr bi? Haçan başlapdyr? Oň bir owadan bir bereketli gürrüňi bar. Bir wagt hezreti Bilal ertir namaza azan çekipdir. Ertir namazyň azanynda o wagt Es-salatu haýrun minen-newm ýokmuş. Oňam pygambarymyzy görüpdir. Pygambarymyz süýnüp ýatanmyş. Pygambarymyzyň kän howasy ýokmuşdyk şo gün. Oňam hezreti Bilal razyýallahu anh Es-salatu haýrun minen-newm. Es-salatu haýrun minen-newm. Namaz ukudan gowudyr diýip gataňrak şi gepleri aýdypdyr iki kelemäni. Es-salah haýrun minen-newm diýip. Oňam Pygamberimiz, Es-salatu haýrun minen-newm ozal azanyň içinde ýok. Indi-de hezreti Bilal azanyň içinde aýdanak. Azan çekip bolandan soňra Pygamberimize garşy şuny aýdypdyr. Oňam Pygamberimiz tamam hoş ahlaklyk bilen, tamam pespällik bilen, güler ýüz bilen aýdypdyr, Mä ahsana hâzâ ýa Bilal! E, nagat owadan zat aýtdyň diýipdir. E, bu aýdan kepiň näme diýipdir. Es-salatu haýrun minen-newm. Namaz ukudan gowudyr diýip aýtdyň, bi näme heý bir owadan kep aýtdyňda diýipdir. Hezreti Bilalyň jogabyny görsene. Hezreti Bilal aýdypdyr, Eý Resulallah, azanym çekip boldum, gördüm seň howaň ýok. Durdum näme diýsemkam, bir kep aýdaýyn, seň howaň açylsyn diýip aýtdym diýipdir. Seň bir gowy görjek zadyň diýip aýtdym diýipdir. Senden bir Merizlik bolup dur, syrkawlama bolup dur. Adam meriz ýagdaýynda-da bir gowy habar eşidende, gowy zat eşidende bir howasy açylýar-da, Fe ahbabtu en tenşuta, Seň howaň açjak bolup şony aýtdym diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Ýa Bilal, ij'alhu fi azanika. Şony indem beýlek ertir namazda azanda, Haýýa alel felahdan soňam goş şony azanyň içinde diýipdir. Eý muň owadanlygyny! Hezreti Bilalyň niýetini gözle. Hezreti Bilalyň niýetini gözle. Gowy niýeti bolansoň, Pygambarymyzyň howasyny açaýyn diýip-de bir gudsy kelemeleri, Hudaý ýüregine guýan kelemäni aýdypdyr. Pygambarymyz-da tamam hoş ahlaklygy bilen tekepbürlik bolman, E, maňa bir zat aýtýaňmy diýmäni. Maňa sen namazyň zadyny aýtjak bolýaňmy, ýatmakdan gowudygyny aýtjak bolýaňmy? Diýmäni. Mä ahsana hada ýa Bilal, nagat owadan zat aýtdyň diýipdir. Hezreti Bilal-da gowy niýeti bolansoň, Ýa Resulallah, seň howaňy açjak bolýan diýensiň, Pygambarymyz-da täýit edipdir, indiden beýläk şony azanyňda goş diýipdir. Fakat Bilalmy? Ýok, ýeriň ýüzünde tamam musulmanlar, tamam azançylar, Ertir namazda azan çekenlerinde Es-salatu haýrun minen-newm diýip, şol Bilal awwelin aýdan adam şoň agzyna ökünip häzir-de aýdylýar-da. Emme azanda el gulaga tutulyşy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hezreti Bilala aýdypdyr, Ýa Bilal, iza azzante fej'al isba'ike fi uduneýk, fe innehu erfa'u li sawtik, rawahu Tabarani. Eý, Bilal! Azan çekeňde, iki barmagyňy gulagyňa sal diýipdir. Iki barmagyňy gulagyňa salyp azan çekseň, sesiň gataňrak çykar, gataňrak-da gygyryp bilersiň, kän daşdakilere eşidiler diýipdir. Başga seslerden parhy bolup, başga gygyrmaklardan parhy bolup, azança bir owadanlyk bermeýärmaý şu gulagyna tutup çekende? Ynsapen şeýle bolmaýarmaý? Azançy elini gulagyna tutup azan çekende, başga seslerden, başga gygyrmaklardan, başga bir zatlar aýtmakdan owadan bolmaýarmy? Elbetde owadan bolýar. Azançyň özi gelşäýýär, owadan bolaýýar. Azany-da owadan bolýar, özi-de owadan boluberýär. Göreňde bir mübarek bolaýýar. Näme üçin? Pygambarymyzyň buýrugy-da. Ondan beter geň zat, pizişkli dükdürle, alym adamlar aýdýar, danyşmentler aýdýar, bir adam hemişe gaty gygyrýan bolsa, hökmän gulagyna agram düşüp, soňam zerer bolýar gulagyna diýýär. Gaty gygyrýan adam gulagynyň perdesine ok eşitmesine zereri bar diýýär. Emma eliň gulagyňa tutup gygyrsaň gulagyňa agram düşmeýär, zerer-de ýetmeýär diýýär. Resulullah janyň buýrugy şu. Azançylar görünmeýäňmi elini gulagyna tutýar. Pygamber janyň aýdan kesişi. Allah Taala gursagyna guýýar, o-da aýdýar-da mübarek zatlary. El gulaga tutulman kän gygyrylsa, gygyrýan adamyň gulagyna agram düşýär, zereri bar diýýär. Emma Resulullah jan aýdypdyr, Eliň gulagyňa tut-da azan çek, gatyňrak-da gygyrarsyň we zereri-de bolmaýar-da. Sallallahu aleýhi we baraka we sellem. Şeýle bir azan. Durşuna bir mübarek bolansoň, durşuna bereket bolansoň, durşuna gudrat bolansoň, durşuna bir diniň şuary bolansoň, haýbat bolup galansoň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Men ezzene seb'a sinine muhtesiben, keteballahu teala beraeten minen nar. Rawahu Tirmiziýu. Her kim ýedi ýyllap azan çekse, gyşda tomusda, milletiň yzaly kesini eşidip, behususy araz aýlarda, Irräk aýt-da, basymrak çek-de, basymrak kamat diý-de, nädip durup otyň, wagtyň boldy, nämäni gözleşýäň, nämäni gözleşmeýäň? Milletiň hemme kişiňde agzyny birikdirip bilmäni, her jirek akyl, her jirek pikir bolup, hemmelerini tähemmül edip-de ýedi ýyllap azan çekse, Hudaý şoňa üstüne möhür basyp goýjakdyr, şul adama jähennemiň ýedi gapysyny bagly diýip. Pygamberimiz sahabalarynyň birine aýdypdyr, Men seni görýän, çarwa üstüne, goýun üstüne, mal üstüne kän gitýäň. Aýa şeýle-de azan çekeýinmi? Ýekeje özi jemagat ýok. Ýa bada bolsa beýräkde ýa geljek ýa geljek däl. Ýa özümiz çöle gitýäs. Ýa dagda ýa derýada her ýerde bolsun. Pygamberimiz aýdypdyr, Her wagtda çölde bolsaň, goýun üstünde bolsaň, mal üstünde bolsaň, ýa her ýerde bol, azan çekeňde gataňrak çek, aý jemata ýok diýip içiňden çekme diýipdir. Şol seň sesiňi ynsan eşitse, hatda jyn eşitse, hatda daş eşitse, bag eşitse, dere eşitse, illa şehide lehu ýewmel kyýame. Şu azançyň sesini eşidip, kyýamat gün şahet boljaklar. Kyýamat gün, är-heleý bir-birinden bizar gününde, ogul-gyz ene-ata bizar gününde, ene-ata-da ogul-gyzyndan bizar gününde, biri-birinden hakyny soramasyn diýip, biri-birinden gaçyp beren gününde, bir zat adam şaýat tapsa özüni höwür bolup gujaklap alyp galjak gününde. Eý, musulman, düşüneýliň bu gürrüňe. Hä, daş şaýat bolanda näme, bolmanda näme? Ýok! Adam bir zat, Hudaýa men-de şuňa şaýat diýse, şony gujaklap alynjak gününde. Ogul-gyz ene-ata bir-birinden bizar bolup, hakyny menden soramasyn diýip gaçyp beren gününde, şol azançyň sesini eşiden zatda şahet boljak. Şonda ynsan hasrat çekjek. Kaş men-de bir zat şahet tutunan bolsadym diýip. Jennetiň içinde, sekiz behişdiň içinde bir dereje bar, iň uly dereje, Hudaý Tagala şony birje adama berjek diýdi diýipdir. We erju en ekune ene huwe. Pygamberimiz aýdypdyr, Hudaýdan umyt edýän şol bir adam men Muhammet bolaryn diýip sallallahu aleýhi we sellem. Şol tek derejäni Hudaý maňa berer diýip tamam kän diýipdir. Yzy, Femen se'ele li el wesile hallet aleýhi şefa'a. Eý ummatym, her kim sizden Hudaýa Hudawanda şol beýik derejäni, şol wesiläni Resulullaha ber diýip dileseňiz, men Muhammet eliňizden tutaýyn diýipdir. Resulullahyň wa'desi şe. Hadisun sahyh. Pygamberimiz aýdypdyr, şony köplerçe azandan soňram diläň diýipdir. Heleý oglan uşakla näme, biz azan çekmeýäs, bi derejelere näh biz ýetmeli dälmi? Ýa biz-de azan çekjek, azançy däl, azançy-da ba, biz-de şu derejä sogaba ýetesimiz gelýär, bile näme hilli bolmaly? Bir sahabalaň biri Pygamberimizden sorapdyr, Ýa Resulallah, azançylaň derejeleri ýokaryk-ýokaryk galdy-da, biz näme etmeli diýipdirler. Pygamberimiz aýdypdyr, Kul kema ýekulun, fe iza inteheýte fesel tu'ta. Rawahu Abu Dawud. Azançylaň sogabyny aljakmy diýipdir. Hawa. Azançy azan çekmäge duranda, şoň aýdýanyny sen-de aýdyber diýipdir. Azan çekip boldumy? Hudaýa, Hudawanda diý-de Hudaýdan dile, Hudaý dogaňy-da kabul etjek diýipdir. Wesiläni dile, iman-abraý dile, parahatçylyk dile, näme dilejek bolsaň dile, doga-da kabul şomuga. Azan çekilende göýüňden gapylar açylýar diýipdir. Biz azançyň sogabyny aljakmy? Hawa, şeýtanyň ullakan waswas etýän wagtydyr. Azançy azan çekmäge duranda, gürrüň ýasyny kesesiň gelmäni, şeýtan agzyňa gürrüň berip durandyr. Şonda mert bolup, öwwelin eşden azanyň, ýa-da öz mesjidiň azanyny hormat goýsaň, galanyna jogap bermäniň bilen işgäli ýok diýýär ulamalar. Bu azan myrady eşdilýär, men haýsyna jogap bereýin? Ýa öwwelki, öwwelin eşden azanyň, ýa öz mesjidiň azany. Şoňa jogap berseň, galany boýnuňdan aýrylýar. Şoň aýdanyny sen aýtsaň, azançyň sogaby beriljek diýipdir.